Marly bagwanlar geçen 2 güni gijelerine yatman bag wakçalaryny sowukdan gorap, ot yakıp tüssedip geçirdiler. Ýöne geljek hasaly dol halas edip bilenliklerini ynanmaýarlar diýip Azatlygyň Sewitde habarçysy 10 martda ýerden habar berdi. Azatlygyň Balkanna habarçysy 10 mart güni ýerden söhbetde bolan Gallarwatly daýhanlarynyň biriniň çeken ziýany barada gurrun verenine gözüne ýaş aýlap sessiz aglandygyny habar berdi. Çeşmeler gowmaýlan howa ağırlanan bağlary gapyl basan soğuğun odalam ýagdaý ýeňil bolmadyk oba adamlaryna mallarlaryny uly diýen ýetirmeginiň mümkinligini habar berdiler. Bu maglumatlar Meteorjurnal nesriniň 9 martda öňde duran sowuk howanyň Türkmenistanyň o huzurugyny agyrdar vurmak ähtimallygy barada çap eden habarynyň ýa-ýanynyň geldi. Garawum etrawynaky çeşme kärenneçileriň uly diýany galanlygyny aýtdy. Ýereklen yer almalary sowurdy. Bu diýmek giden ýitki. Indi täzeden ekmeli, ýene çykdyjy. Häzir başga da yapraklap, ýaňy gul açan ekinleri sowuk urdy. Göwürs alan ekinleriň ählisiniň yapraklary garalmaga başlady. Bu sowuk urmasynyň alamaty. Diýip Yeralmeken daýhan öz ýagdaýyny gurrun berdi. Şu aralykda sosial mediada öz baglaryny sowukdan gorajak bolýan daýhanlaryň ýerleşdirýän videolary peýda bolup Türkmenistanlaryň soňky döwürde bir-birine habar, maglumat kömegini bermek, tejribe paýlaşmak medeniýetinden has köp uralýanyny barada aýdylýan sözler tasdik boldy. Daha şoğuzda 10 martda düşürülenligi aýdylýan, ýaplarda doňup ýatan suwur köýýän video howa gowmaýlap baglar güle durandan soň gelen sowuk howanyň bu sebäpde has agyr täsir ýetirjekdigini gorkoýdy. Paýlaşylan videolaryň birinde bagwan baglaryny sowukdan goramak üçin berilen maslahat esasında ekinni gow edip sugaranlygyny häzir bolsa giýje tütetmek, tüssetmek üçin baglaryň arasyna agajyň gyranysyny apilka döküp ýörenligini gurrun berýär. Ol bu usullar arkaly geljekki hasaly ýüz göterim halas edip bolmajakdygyny, ýöne çykmadyk janyny umytbar diýlenine eýerip, hasalyň ýarsyny bolmanyny 20-30 göterimni halas etmäge umyt baglaýanlygyny aýdýar. TikTok'ta paylaşılan başka bir videoda bolsa, bagwan şu wagtdan saat 4 11 mart diýär we giýjäniň garankysyna yakan oduny, odun ýagtyz düşýän baglaryny yakmak üçin toplan zatlaryny eredin tekerleri gorkoýar. Bu usulla baglary sowukdan goramagyň nähil netije berýänligini soň ýene bir video arkaly habar berjekdigini aýdýar. Ýene bir TikTok videosunda bolsa bagwan nasos arkaly yer astyndan suw çykarşyny we ýyly suwuň baglary sowukdan goramagyny umyt baglaýanlygyny gurrun berýär. Bu bagwan hem beýlekler ýaly soň öz tejribesiniň netijelerini video arkaly paýlaşjakdygyny aýdýar. Baglaryň arasynda agaç garanylaryny apilka ýakyp tüssedip ýören daýhanlaryň ýene biri öz paýlaşan videosyna ot ýakmagyň baglaryň aşagyna ekilen ýorunjalara gow täsir edenligini, ýöne gülçeleri halas edip boljagyny ýa bolmajagyny bilmeýänligini aýdýar. Marda habarçymyz giýje -6, -7 gradus sowukda bag wakçylaryny goramak üçin 2 gün bäri ot ýakýan, tüssedýän daýhanlaryň bir näçesi bilen söhbetde boldy. Häzir aglaba miweli baglaryň içinde içi sänekli baglar, ýagny erik, setdali, garaly ýaly baglar gulaşdy. Baglaryň güllerini sowuk urmaz ýaly giýjelerini ot ýakyp tüsse etmeli bolýar. Howa birden sowady, giýjesine açyk meýdanda ot ýakyp tüsse etsegem baglary dogly gorap bilendir öýdemok. Diýip daýhan aýtdy. Onuň sözlerine görä şu gün 10 mart güni ýerden göz gezdiren Finland baglarynyň arasynda eýem gülni döküp başlanlary bar. Türkmenistanyň döwlet eýçiliginiň häkimetli otu şol sanyny sosial mediada dünýäniň dürli künjeklerine bolýan tebii hadiseler barada habar berýän hökümeti tarapdar habarçylar türkmen daýhanlarynyň ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary barada anyk maglumatlary bermekden çeke durýarlar.
9 Martda Lebap vilayatynyň Türkmenabad şäherinde ýerleşýän harby bölümde çağırış boýunça hökmany harby gulluk borjuny ýerine ýetirýän Balkanly eser tarpa taýyn aradan çykdy. Bu barada Azatlyk radiosynyň biri-birinden habarsyz aýry-aýrylykdaky iki harby çeşmesi 12 Martda Balkan we Lebap vilayatlerinden maglumat berdi. Balkanyň çeleken häzirki Hazar şäherçesiniň ýaşaýjysy bolan merhum eser 9 Martda eser hammamyna girýär. Ýöne sol ýerden ýygyna çykmaýar. Soňra onuň ölendigi ma'lum edildi. Diýip ýagdaýlardan habarly Lewaply harby çeşmämiz aýtdy. Azatlykda Türkmenabadyň artilleriýa harby bölüminde gulluk eden merhum eskeriň şahsiýetini anyklaýan käbir maglumatlar bolsa-da, howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçülüge ýetirmekden saklanýar. Çeleken şäheriniň harby wekilligi tarapyndan harby gulluga çağırılan merhum eskeriň jesedi 10 Martda Türkmenabadyň harby bölümünden Balkanyň Çeleken şäherinde öýüne getirilip howsarlaryna tawşyryldy. Merhum eseriň jesedi Türkmenabadyň harby bölüminiň 5 sany wekili, şol sanda harby serkerdeleri tarapyndan getirildi diýip ýagdaýlardan habarly Balkanly harby çeşmämiz aýtdy. Çeşmelerimiz eskeriň zäherlenmeden ölendiginiň dilden ma'lum edilendigini aýdýarlar. Ýöne olar merhumyň ölümi bilen bagly eskerleriň we harbylaryň arasynda dürli gep gürrüňleriň ýaýraýandygyny belleýär. Eserlerin käbirleri naharhanada nahar iyenden soň zäherlenip ýogalandygyny, ýene bir bölegi bolsa, onuň ýüreginiň durup galandygyny aýdýar. Harby ofitserleriň bir näçesi bolsa, eseriň ölüminiň sebäbiniň gizlin saklanýandygyny belleýär. Diýip çeşmämiz aýtdy. Söhbetdeşlerimiz eskeriň ölüminiň sebäpleriniň derňelýändigi barada häzirlikçe haýsydyr bir maglumatyň ýeterli däldigini hem sözüne goşdular. Azatlygyň ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada Türkmenabad we Hazar şäherleriniň harby bölümlerine jaň edip resmi tesbir almak boýunça eden synanşyklary oňy netije bermedi. Türkmenistanyň goşununda saglyk ýagdaýyndan, şol sanda keselçilikden, urulup ýenjilmelerden ýa-da beýleki sebäplerden ölýän, özüni helakleýän ýa-da maýyp bolýan eskerleriň sany baradaky maglumatlar ilat köpçüligine ma'lum edilmeýär. Türkmen häkimetleri we mitbuat serişdeleri hem bu wakalar barada habar berip, onuň sebäpleri we bularyň öňüne almak boýunça görülmeli çäreler barada açyçan gürrüň gozamaýarlar. Ýöne Azatlygyň habarçylary, harby çeşmeleri we Türkmenistanlylar şeýle-de garaşsyz neşirler hökmany harby gulluk borjuny berjay edýän eskerleriň tarpa taýyn aradan çykmagy bilen bagly wakalar barada ýylyň-ýylyna habar berip gelýärler. Häkimetler ölen eskerleriň jogap soraýan garyndaşlaryna köplenç dymmagy maslahat berýärler we arz etmegini dowam etdirýän enatalaryň gorkuzulýan halatlary hem bolýar. Yerli synçylaryň, harbylaryň we öňki eskerleriň ençemesi Türkmenistanyň ýaragly güýçlerinde dedafşina agalyk praktikasynyň saklanyp galýandygyny, eskerleriň eden etdiliklere, paraxorluga, zorluga, şol sanda ýenjilmelere sezewar edilmegi bilen bagly wakalaryň köp bolýandygyny aýdyp gelýär. Olar bularyň köplenç betbagçylykly netijelere, eskerleriň urulardan helak bolmagyna ýa-da olaryň kemsitmelere çydaman özüni helaklemegine getirýändigini belleýärler. Mundan başga da soňky ýyllarda Türkmen goşunundaky esker ýetmezçiliginiň saglyk ýagdaýy sebäpli harby gulluk borjuny berjay edip bilmeýän raýatlaryň hem gulluga almagyna getirendigi barada habarçylarymyz maglumat berip gelýärler. Bu bolsa ýarawsyz ýaşlaryň gullukda saglygynyň yaramazlaşmagyna, kätede paýjygaly ýagdaýlara getirýär diýip harbylar aýdýar. Ýurtda gullukçylaryň ýaşaýyş durmuş şertleriniň ýokary derejede bolmagy ugrunda döwlet tarapyndan ýygyderli alada edilýändigini tekrarlayan Türkmen häkimetleri, şol sanda harby resmileri öz çykyşlarynda goşundaky problemalary agzamaýarlar. Türkmenistanda harby gulluk 18-27 ýaş aralygyndaky erkek raýatlar üçin hökmany hasaplanýar. Türkmenistanyň kanunçylygy çağırşa değişli raýatlar üçin alternativ raýat gullugy mümkinçiligini hödürlemeýär. Amerikanyň prezidenti Donald Trump Birleşen Ştatlaryň Irana garşy töwüşde ýeňiş gazanandygyny aýtdy.
Emma operasiýanyň henüz tamamlanmandygyny we isdoli bitýänçä hüjümleriň dowam etjekdigini belledi. Sol bir wagtyň özünde Tehran Tebitde azyndan 6 gemini urdy we mundan beýlek hem zarbalaryň dowam ettiriljekdigini wada berdi. You know, you never like to say too early you won. We won the bet. In the first hour it was over. Yeňşiň kazanylanyny wagtyndan ýer oglan etmek hiç halanmaýar. Biz yeňdik. Deyip Trump 11 martda Kentucky'daki ýygnançykda aýtdy. İlkinci sagatda ähli zat gutardy. Deyip ol sözüni dowam etdirdi. Soňky günlerde Trump'yň we Aktamyň bu urus baradaky beýanatlary durly mazmunda boldy. Käbir çykyşlarda söwüsüň 4-6 hepde ýa-da ondanam uzak dowam edip biljekdigi aýdylsa, başgalarynda onuň ýakyn wagtda tamamlanyp biljekdigi öňe sürüldi. Trump 28 fevralda başlanan Amerika-Israil hüjümleriniň Irany dolu diýen ýaly weýran edendigini, ýakyn gündogurdaky bu ýurduň ýolbaşçylarynyň, ýaragly güýçleriniň we ýadra maksatnamasynyň uly böleginiň ýok edilendigini aýdýar. Şeýle de bolsa, prezidentiň özi we onuň administrasiýasyndaky beýlik resmiler hüjümlerde hiç hili gowşama bolmajakdygyny ýagdaýarlar. We don't want to leave early, do we? We got to finish the job, right? Biz ir çekilmek islemeýäris. Şeýle dälmi? İşi soňuna çenli ýetirmeli. Deyip Trump aýtdy. Israil hem kampaniýasyny sol sanda Livanda Iranyň ýarany bolan Hizballah güýçlerine garşy hüjümlerini betetmäge taýýar däldigini aýtdy. Israil nysannalaryň giň tanawynyň henüzem galyandygyny nyktaýar. Harvey Metbuot vekili Brigada Generali Efi Defrin 11 martda televizionyada görkezdilen briefingde biz operasiýalarymyzy giňeldirdik diýdi. 12 martyň ilk saatlarynda Israiliň goşuny Tehrana garşy giňgerimli zarbalar tolkunynyň amala aşyrylandygyny habar berdi. Seýle hüjümler soňky günlerde her gize gaýtalanýar. Trump dünýäniň ykdysady taýdan iň möhüm suw ýollarynyň biri bolan Ormuz bogazynda Iranyň deňiz minalaryny ýerleşdirme kampaniýasyny başlap biljektigi baradaky aladalaryň fonunda Amerikanyň güýçleriniň Iran gemilerine zarba urandygyny aýtdy. Häzirki pursatda çenli biz 28 mina goýujy gemini urdyk. Deyip Trump jurnalistlere aýtdy. Bu beýanat Amerikanyň harbalarynyň mundan bir gün öň 16 tany mina ýerleşdiriji geminiň ýok edilendigini ma'lum etmeginden soň yglan edildi. Reuters we CNN Amerikan çeşmelerine salgylanyp, Iranyň bogazda takminan 12 tany deňiz minasyny ýerleşdirendigini habar berdiler. Reuters'ın maglumatyna görä, bu minalar soňky bir näçe günde ýerleşdirilipdir we olaryň goýulan ýerleriniň aglabasy belli. Pars aýlygynda newit önümçiliginiň we deňiz daşamalarynyň bozulmagy sebäpli energiýa krizisynyň ýüze çykmagy baradaky aladalaryň artýan döwründe günwatar liderleri bahalaryň keskin ýokurlanmagynyň öňüne almagy finansiýarlar. 11 martda Trump Amerikanyň bahalary bolan batyşyny ýeňletmek üçin strategiki newit gorlaryny biraz derejede ulanjakdygyny aýtdy. Biz häzir ondan biraz peýdalanyrys we bir bahalary peseldir. Deyip ol teleýaýlym interwýusynda aýtdy. Strategik newit gory 1975-nji ýylda döredilip, energiýa üçinçiligi bozulanda ulanma üçin saklanýan dünýäniň iň iri adatyn daşary ýagdaý newit gorudur. Şeýle-de Amerikanyň energetika ministrligi 172 million barel newit göýberilmeginiň Halkara Energetika Agentligine agda 32 ýurduň çyg newiti bazara çykarmak boýunça has giň meýilnamasynyň bir bölegdigini aýtdy. Agentlik ozal agdalarynyň adatyn daşary ýagdaý gorlaryndan 400 million barel newit göýbermek barada bir agdadan ýalysylandygyny habar beripdi. G7 topary ýagny Senaat taýdan ösen uly ýedilik ýurtlary hem beýanat ýaýradyp, öz agdalarynyň Pars aýlygy sebitinden sol sandy möhüm Ormuz bogazyndan geçýän gemileri gora bilen uratmak mümkinçiligini öwrenmäge ýalysandygyny aýtdy. Uly ýediliň düzümine Amerika, Kanada, Yaponiýa, Italiýa, Britaniýa, Germaniýa we Fransa girýär. Bu beýanatlar dünýäniň newit we gaz üçinçiliginiň takminan
Bästin birinin geçýän part aýlygynyň esasy deňiz ýolunda azyndan 6 geminiň durly hadisalarda zeper etmeginiň ýany edildi. Britaniýanyň Birleşen Padşahlygyň deňiz suwda operasiýalary gullugy 11 martda Taýlandyň, Yaponiýanyň we Marshall adalarynyň baýdagy astynda ýüzýän suwda gemileriniň Ormuz bogazynyň durly ýerlerinde näwelli ýaraglar bilen nişana alınandygyny aýtdy. Yaralananlar barada maglumat gowuşmady. Seýle de bolsa Taýlandyň baýdagy astynda ýüzýän Birleşen Arap Emirliklerinden çykyp Hindistana uğran Mayure Nare gemisiniň ekipajyndan 3 adam 12 martyň ilk saatlaryna çelini tapylmady. Taýlandyň harby deňiz resmiýetleri olaryň ýan-ýan geminiň hereketlendirici bölüminde galandygyny saklaýarlar. Sol bir wagtda Iranyň Islam Rewolýusiýa sakçylary korpusy Bogazda Israile degisli diýilip öňe sürülen Liberiýanyň baýdagy astynda ýüzýän bir gemini urandygyny aýtdy. Deňiz we port resmiýetleriniň maglumatlaryna görä, Iran suwlarynda partlaýjy maddalar ýüklenen İran katerleri 2 ýangıç tankerine hüjüm edip, olary oda gaplapdyr we bir ekipaj agzasynyň ölümine sebäp bolupdyr. Deňiz howpsuzlygy bilen meşgullanýan 2 kompaniýanyň maglumatyna görä, Yaponiýanyň baýdagy astynda ýüzýän One Majesty konteyner gemisi Birleşen Arap Emirliklerindäki Ras Al Haymanyň 56 kilometr demirazyk gunmatarynda atylan näweli teristeden kiçi zeper çekdi. Tehran, Amerika, Israil we olaryň hyzmatdaşlaryna neft taşıyan gemileri kanuny nişan hasaplaýandygyny aýtdy. İranyň harby serkerdeliginiň metbuat wekili Ibrahim Zulfagari 11 martda seýlediydi. Biz neftin hatta 1 litriniň hem abaşa siyanistleri we olaryň hyzmatdaşlaryna aşmagyna ýol bermeriz. Olara tarap uğrayan islenlik gemiyada tanker kanuny nişana bolar. Bu ağırlıkta İran'ın resmileri 11 martda täze bellenen ýokary lider Mojtaba Hameneiýiň saglyk ýagdaýy baradaky gep gurulmaly ret etmek üçin isçen çykyş edip başladylar. Resmiler onuň kakasyny we beýlik maskala agdalaryny öldüren howa zarabalarynda yaralanandygyny, emma ýagdaýynyň aman etendigini aýtdylar. Mojtaba Hameneiýi 8 martda kakasynyň 28 fevralda bombaly hüjümde ölmeginden soň ýurduň täze ýokary lideri diýilip yglan edilipdi. 56 ýaşly Hameneiýi Amerika we Israil Irana garşy howa zarbalaryna başlany bäri köpçüligiň öňünde görünmedi. Ol hiç hili açyk çykyş hem etmedi. Bu bolsa onuň hem sol hüjümlerde ölmegi ýa-da agyr yaralanmagy barada saklamaların döremegine sebäp boldy.